Türkmenistanda ýylaty suw bilen üçin etmek üçin täze deshalar gurlar. Türkmen medeniýetine görä Ahal vilayetinde täze suw nasos stansiýalary gurlar. Bu planyň elan edilmegi Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň tutuş ýurt boýunça ýylatly nokotlaryň şol sanda paýtagtyň ýaşaýjylarynyň suw üçinçiliginiň ýygyderlik kesilmegi barada beren maglumatlaryň ýa-da gabat geldi. Täze suw nasos stansiýalarynyň gurulşyny Ahal vilayetinde Akbugday we Kaki etraplarynda amalaşdyrmak planlaşdyrylýar. Bu arada hökümetiň anyna günkü maslahatynda mälim edilen planyň Aşgabat şäherine arasy agyz suwunyň üznüksiz üçin edilmegi bilen baglydygy aýdyldy. Biznes Türkmenistan näşriniň maglumatyna görä, Ýaşyl Depe suw nasos stansiýasyny suw üçin edijilerini we suw hereketlendiricilerini elektrik podstansiýasyny gurmak şeýlede gowşut nasos stansiýasynyň 4 kubometrden gowrak kuwatly birinji hem ikinji tapkyrlaryny gurmak ýaly işler üçin halkara tender elan etmek barada Türkmenistanyň gurulşy hem binägerlik ministrligine tapşyryk berilipdir. Resmi habarlarda Aşgabat şäheriniň arasy agyz suw bilen üznüksiz üçin edilmeginiň hususanda köne ulgamlaryň bejerilmegini we aýry-aýry täze suw üçinçilik deshalarynyň gurulmagy ýaly çäreleriň döwlet baş tutanynyň model beren görkezmelerine laýyklykda görülýänligi aýdylýar. Muňa Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşiginiň agzalary bolan telekeçileriň çekilýänligi aýdylýar. Şäherlerde ýaşaýyş çarlarda suw üçinçiliginiň ýygyderlik kesilmegi ýyllar boýy dowam edýär. Suw ýetmezçiligi problemasy tomuz aýlarynda hasam agyrlaşýar. Diňe soňky aýda Aşgabatyň ýaşaýyş çarlarynda uzak wagtlap suw üçinçiliginiň kesilenligi barada Adatlyň habarçylary ençime gezek maglumat beripdi. 24-nji we 25-nji ýylda howanyň gündüz kölegede 43 gradusdan ýokary gyzan wagty Aşgabatyň parahat 1, 2, 3, 4 we 7 etrapçylarynyň şeýlede 11-nji etrapçysynyň ýaşaýyş çarlarynda suw üçinçiligi uzak wagtlap bolmady. Şäher häkimligi we suw edaralary ýaşaýjylaryň eden şikayetlerine ätýaşlyk suw gaplaryny doldurmagy maslahat bermek bilen çäklendiler. Ýylatyň suw bilen üçin edilmegine degişli problema jaýlara barýan suwun kesilmegi bilen çäklenmeýär. Habarçylar şäherlerde turwalardan akan suwun hiliniň yaramazdygyny, onuň köplenç bulamak we çägeli bolýanlygyny, käte ýakymsız iýsin goşulýanlygyny aýdarlar. Bu ýagdaýda ýylat agyz suw bilen üçinçiligini öz başdak çözmäge mejbur bolýar. Mümkinçiligi bolan adamlar suw satyn alýar. O ýerleriniň en çemesinde merkezleşdirilen suw üçinçiligi asla göz öňünde tutulman soň adamlar suwy ýöriti awtologlarda getirdip satyn alýarlar. Türkmen hökümeti ýylatyň günnäki durmuşyna täsir edýän sosial ykdysady problemalary köplençe resmi derejede agzamýarlar.